Balkan Sewitining çağalar waglaryny, mektep okuwçylarynyň we eskerleriň arasynda deri keselçiligi, il arasynda çesotka diýip bilinýän giýjilik gäreýär diýip yerli habarçymyz we çeşmeler habar berýär. Anonimlik şertinde urlaşan Lukmanyň tasdiklamagyna görä, giýjelerini has beterleýän giýjilik, goturluk ýokunç bolup öz-özünden aýrylmaýar we hökman suratda dermatolog Lukmanyň gözegçilik aslynda bejerge alınmagyny talep edýär. Çesotkanyň ilat arasynda ýaýramagynyň esas sebäpleriniň biri arassaçylyk düzgünleriniň berjay edilmezligi, wagtly dogry düzüw ýugunmak, ardynmak üçin zerur serişdeleriň we şertleriň bolmazlygy, galy berse ýeterlik imitlenmeýän adamlaryň, çağalaryň, yetkinjekleriň we eskerleriň hor düşmegi bilen bağlanışdyrylýar. İlad arasında doya naharlanmayan çağalar köpelýär. Harby bölümlerdäki eskerleriň arasında azyk meseleleri saklanyp galýar. Gigiyena serişdeleri ýuwunmak mümkinçilikleri pes, dünýä standartlaryndaky sabunlary, şampunlary ulanmagy adamlaryň 98 götürüminde mümkinçilik ýok diýip adynyň edilmezligini soran saglyk işgär aýtdy. Onuň sözlerine görä, köp adam iňardan degişli hünärmenler tarapyndan maslahat berilmeýän serişdeleri ulanýar we bu ýagdaý deri keselçilikleriniň köpelmegine alyp gelýär. Balkanawatda ir içinde polk ahrana diýilip adlandyrylýan harby bölümüň eskerleriniň tas ählisine Gyzylarwatdaky diwiziýanyň eskerleriniň ýartyndan gowragyna çasotka ýokuşdy. Olaryň köpüsi ýygynyň şampun sabun gelmeýän oglanlar köp maşgalalaryň çağatyna kömek etmäge gurby çatmaýar. Munuň üçin sebäp ýa-da bahana köp eskerlere derman aldyk ýa-da körüçegösi aýrylan eskerleriň saglygyny dikeltmäge harçlanmaly diýip eskerlere gol çekdirip olaryň ellerindäki puluny alýarlar. Eskerlere bir köpük berilmeýän wagty hem bolýar. Ýaş eskerler öýlerinden gelen pula da hojaýyn bolup bilmeýärler. Olaryň pullaryny uly oglanlar ellerinden alýarlar diýip çeşme aýtdy. Gyzylarwatdaky harby bölümüň piyada goşunlar polkunyň ofiseri adi redaksiyada bar. Döwlet tarapyndan eskerleriň arassaçylyk, gigiyena zerurluklar üçin hiç bir serişdäniň berilmeýändigini aýtdy. Aýrarlykda gurlaşylan çeşmeleriň tasdiklamagyna görä eskerler bu hil serişdeleri özlerine aýda berilmeli 90 manada. Esker aýlygyny satyn almaly. Ýöne serkerdeleriň eskerleriň aýlyk paluçkasyny ellerinden alýan halatlary hem azerlip çeşme aýtdy. Munuň üçin sebäp ýa-da bahana köp. Eskerlere derman aldyk. Ýa-da körüçegisi ýarlan eskerleriň saglygyny dikeltmäge harçlamaly diýip, eskerlere gol çekdirip, olaryň ellerindäki puluny alýarlar. Eskere bir köpük berilmeýän wagty hem bolýar. Ýaş eskerler öýlerinden gelen pula da hojaýyn bolup bilmeýär. Olaryň pullaryny uly oglanlar ellerinden alýarlar diýip Azatlyň ýene bir söhbetdeşi emele gelen ýagdaýy tasdik etdi. Eskerlere berilýän buğday ýarmasy, etsiz, aşatylan çorba, içi gow işmedik bir bölek çörek ýaş ýigitleriň beden üçin zerur maddalary berip bilmeýär. Vitaminler ýetmezçilik edýär. Meýweler, şerbet suwlary berilmeýär. Eskerleriň arasynda aşgadan keselçiliginden, içege ýarasyndan ejir çekýän köpelýär. Bir ýyl gulluk edenden soň nigoden tagmasy bilen gullukdan boşadylýanlaryň sany artýar diýip harby bölümlerdäki ýagdaýy gow bolýan çeşme gurrun berdi. Emma azatlyk maglumat ýapyklygy sebäpli baýdylýanlary ýerine barlap bilmeýär. Çağalar waglaryny ýaýran keselçilikler şol sanyny giýjilik keseli, arassaçylyk şertleriniň peselmegi bilen birlikde etýär, süýt gasyk, gök, miýgonlaryny ýeterlik iýip bilmeýän çağalaryň köp bolmagy bilen baglanışdyrylýar. Etiň 1 kilogramynyň 150 manada çenli gymmatlamagy, miýweleriň, gögonlaryň aşa gymmat bolmagy, goly ýuwky maşgallardaky ýaş çağalaryň köpüsiniň ejizlemegine getirdi. Olaryň bedenlerindäki goraw kuwaty, immunitet peselli, çesotka, gyzamyk, dümew, sary getirme ýaly ýokunç keselli çağı golaýyna gelse, köp çağı virus ýokuşup duran bolly diýip bir Lukman aýtdy. Öýlerine kadaly, wagtly naharlanmayan çağalaryň, ula adamlaryň hem yskyny ýok.
immuniteti pes. Köp gozalyklarda buhan köçöregi duguda batyryp ýyp, şonuň bilen mydar edýärler. Tomsy yapan bankalaryny açyp, tamat, wareniýe ýagny mürebbi güderan aýlajak bolýan maşgallar aşy köpörli. Halkyň köp bölegi doýu garna naharlanyp bilmeýär diýip Sewitdäki çeşmelerimiz aýdýar. Deri kesellerine şol sanyny giýijilige garşy ulanylýan dermanlar, maadlar gymmat we gat. Olaryň iň arzanynyň bahasy 500 manatdan başlanýar diýip dermanhanadan krem satyn alyp çykan müşteri aýtdy. Bu habar ýurduň Saglyk we Derman Senagaty ministriniň çäzilinin wagtyna gawat geldi. Emma bu häkimetleriň ýurtdaky keselçilikleri barada syzyp çykýan maglumatlara resmi düşündiriş berjekdigini aňlatmaýar. Maglumat üçin aýdylsa, Türkmenistan wagtyny guşdymögi COVID-19 ýaly ýokunç keselçilikleriň ýurda aralaşanlygyny hem inkar etdi. Balkan vilayatynyň Maktumgoly etrawynyň ýaşaýjylary eklenje üçin hiç bir mümkinçiliginiň galmanlygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gürleşen yerli ýaşaýjylar göçüp gitmekden başga çäre görmeýänligini gurrun berdiler. Häzir adamlaryň ýaşaýyş şertleri gata agyrlaşdy. Adamlar eklenç etmegiň ýaşamagyň kyn bolanlygy üçin göçmäge başladylar diýip Azatlyk habarçysy bilen gürleşen ýaşaýjylaryň biri aýtdy. Owa ýaşaýjylarynyň sözlerine görä suwsuzlyk we yer önümçüliginiň ören gowşamagy owa ýaşaýjylaryny eklençden tasdoly mahrum edipdir. Häzir Summar deriýasy ýam ençimel bäri gurudur, suw akanok. Biziň kärende ekin meýdanlarymyz gurady, biz hem suwsuz gurap barýarys. Suw gaty uly problema. Suw bolmasa kärende yerleri gurap bu gidişine gitse basym bärde adam galmaz diýip yerli ýaşaýjy gurrun berdi. Soňky ýyllarda köp hojalyklaryň girdejesi zähmet migrasiýasyna bagly bolup hojalyklaryň köpüsinde ýurduň başga ýerine gidip işleýän we daşary ýurtlara gazanç üçin giden agdalary bar. Indi maşgalalar tutuş göçüp gidýär diýip ýaşaýjylar aýdýar. Tutlugala owasyna adam sany eýem azarly. Her kim başga bir ýere göçüp gitmekçi bolýar. Galanjy adamlarym daşary döwletlere gidip iş, eklenç gözlemeli bolýar diýip ýene bir ýaşaýjy aýtdy. Maktumgoly öňkady garrygaly etrawy Sumbar deriýasynyň boýunda ýerleşýär. Açyk çeşmelerde bar bolan käbir maglumatlarda Maktumgoly etrawynyň ýyla sany 33-35 müň töwereginde diýilýär. Etrawyň merkezi we esasy ýylatly nokudy bolan Maktumgoly şäheriniň ýylaty 15 müňden gowrak diýilip görkezilýär. Yerli ýaşaýjylar ozalky döwürleri ýatlaýarlar. Öňler Sumbar deriýasy dolup akýan döwürlerinde biz ol deriýanyň suwundan balyk tutýardyk, kirimizi ýuýardyk, mallarymyzy soýakýardyk, kärinde ýerlerimizden nar we beýleki bag bakçalarymyzy suwarardyk. Açlygyň nämedigini bilmän gowy ýaşardyk. Indi suw bolman bir giden hektar enar we beýleki meweli baglar, dermanlyk ösümlikleri suwsuz gurap kaldy diýip Maktumgoly etrawynyň ýaşaýjysy gurrun berdi. Sumbar deriýasy göz başyny Eýrandan alýar. Soňky ýyllarda agyr suw krizisini baştan geçirýän goňşy Eýran suw çeşmelerinde bent gurup suwy tygşytlamaga tinançýar. Balkan vilayatynyň Maktumgoly etrawynyň ýaşaýjylary soňky wagtda suwuň diňe deriýada däl, eýsem yer asty çeşmelerde hem esli azalandygyny aýdýarlar. Biz suw neçenli öz hasabymyza guýu gazyp suwarlyk. Emma ýyl-ýyldan guýularyň suwy aşak çökýär we her ýyl täzeden galmaly bolýar. Inni obamyzda uzypsuzca pulu guýu gazyp işlejek oglanlar daşary ýurtlara iş gözlegine gitdiler. Häzir guýu gazmaga adam galmady diýip ýaşaýjy aýtdy. Türkmenistanyň Maktumgoly etrawy bir wagtlar Bay tebigaty, tagamly meweleri we zeytun agaçlary bilen ýurda belli bolupdy. Bu etrawyň çäginden geçýän Sumbar deriýasyna baglydy. Azatlyk habarçysy Sumbar deriýasynda suwuň azlyk edýänligi barada 15 ýyl mundan öň habar berip başlapdy. Şol ýyllarda da ýylyň ýagynly gelen wagtlary deriýada suw bolup, ýylyň gurak gelen wagtlary deriýa düwüne çenli gurap galýardy. Soňky ýyllarda Sumbar deriýasynyň suw derejesi ýurduň beýleki suwly çeşmeleri bilen bir hatarda öňgörülmedik derejede peseldi. Eýranyň ýokary ruhany lideri Ayetullah Ali Hameneyi 17 fevralda Switsariýanyň Ženewa şäherinde Tehranyň ýadra maksatnamysy boýunça Eýran bilen Amerikanyň wekilleriniň arasynda gönüdäl gepleşikleriň başlan wagty Birleşen Ştatlaryň harby çäre görjekdigi baradaky haýwatlaryny möhüm hasaplamaýandygyny aýtdy.
Aman tarapyndan arıçylyk edilýän bu gepleşikler Iranyň ýadyra maksatnamysy boýunça köp ýyllyk jedelleri çözmegi maksat edinýär. Sol bir wagtda Amerika Arap deňizinde gosmaçy güýçlerini toplamagyny dowam etdirýär. Prezident Donald Trump ýalas kazanylmasa harby zarbalaryň bolup biljekdigini duýdurupdy. Khamenei 17 fevralda Tehranda goldawçylarynyň öňünde eden çykysynda Iranyň goloýunda jemlenýän Amerikanyň harby gämilerini batyrmaga ukyplydygyny öňe sürdi. Harby gäminden hem has howply zat bu ony deňiziň düýbüne iýermäge ukyply ýaragdyr diýip ol Iranyň raketalaryny göz öňünde tutup aýtdy. Onun bu sözleri Trump'ın diplomatiya sowsy tamamlansa, harby hereketleriň mümkinçiligine isaret eden çykysyndan bir gün soň beýan edildi. Men olaryň ýalasyga gelinmedik ýagdaýyndaky netijeleri isleýändiklerine ynanamok diýip Trump 16 fevralda Air Force One uçurundan jurnalistlere aýtdy. Biz olaryň ýadyry mümkinçiliklerini ýok etmek üçin B2'leri iýermäň deregine ýalasyk baglasyp bilerdik. Emma B2'leri iýermeli bolduk diýip Trump 2020-nji ýylyň iýununda Iranyň ýadyra dethgalarynyň bombalanmagyna salgylanyp sözüne goşdy. 13 fevralda Trump Iranda rejimiň çalsylmagynyň bolup biljek iň gowy zatdygyny aýdypdy. Khamenei Trump'a gönüden göne ýüzlenip prezidentin Islam Respublikasyny ýykyp bilmejekdigini aýtdy. Amerika Arap deňizindäki harby gatnaşygyny güýçlendirýän wagty Iranyň Islam Rewolýusiýa takçylary korpusy 16 fevralda Ormuz boguzynda deňiz türgenişlerine başlady. Iran metbugaty bu türgenişleriň maksadynyň mümkin bolan howpsuzlyk we harby howplara garşy korpusyň deňiz güýçleriniň operativ taýýarlygyny synamakdygyny habar berdi. Trump Ženewadaky gepleşiklere gönüdäl görünüşde gatnaşjakdygyny aýtdy. Bu Washington bilen Tehranyň suýlyň dowamynda geçirýän gepleşikleriniň ikinji tapgarydyr. Öňkü gepleşikler şu aýyň başlarynda Moskatda bolupdy. Iran Amerikanyň sanksiýalarynyň ýatyrylmagynyň öwedine ýadyra detgalarynda berk gözegçilik düzgünlerine boyun bolmaga taýýardygyny aýdýar. Şeýlede sanksiýalar sebäpli ejer çekýän ykdysadyetini Amerikaly kompaniýalar üçin girdejeli may goý mümkinçilik hökmünde görkezmäge synanýar. Emma Tehran raketa maksatnamasy we sebitde özüniň tarapdar proxy güýçlerine goldaw bermek ýaly meseleler boýunça gepleşik mümkinçiligini reddetdi. Trump'ın administrasiýasy bu gyzyl çyzyklaryň hem ara alınıp maslahatlaşylmalydygyny aýdýar. Gepleşikler Amanyň konsullugynda geçirilýär. Araçylar Iranyň daşary işler ministri Abbas Arakçy bilen Amerikanyň ýönetim wekili Steve Witkoff'yň arasynda maglumatlary ýetirýärler.